Yurdumuzdan ziyarete etjek illeşleme paýtatymyzdaky Hedreti Ömer mescidine geldiler. Musulmanlaryň esasy bayramlarynyň biri bolan Gurban bayramynyň öň sirasyna yurdumyzyň ähli vilayetlerine we paýtatymyza wekilçilik edýän watandaşlarymyz tutuş dünýäniň ziyaretçileriniň millionlarça bilen bir hatarda sahawatly günlerde mukaddes käwe taqdim etmek we beýleki däp desturlary berja etmek üçin Mekke'de hem de Medine'de bolarlar. Mukaddes şerti berja etmek bagty mesir eden ziyaretçiler Aslan dünýäsinde mukaddes saýlayan keramatly Mekke Medine'ye gidip hac parzyny berja etmek uğruna dördilen ýokary derejeli mümkinçilikler üçin Hajar kadamyda we arkadaly gahryman hacı serdarymyza hoşalyk sözlerini aýtdylar. Taryhyň dowamyna durly döwürleriň we nesilleriň arabalanşygyny emele getiren Gurban bayramy berqara döwletiň täze ýamynyň garkyny döwrüniň ruhuny gowap derejede dawarlandyrylýar. Munyň özi zähmetseger halkymyzyň paýhasy pederlerimizin asly ýolgalaryna agrarlygynyň nowatdaky beýanydyr. Ziyaretçiler bütün musulmanlara mukaddes ojagyna baryp, ol ýerde halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkidilmegi, ösüçleriň belentliklerine tarap, anamly gadam urýan ýurdumyzyň her bir gününiň şany wakalara, zähmet ýeňişlerine beslenme uğruna arady diýen Hajar kadamyzyň we arkadaly gahryman hacı serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmagyny dile geçekdiklerini beýan edýärler. Mekke Medine ziyaret etmek temiz ruhy ahlak gözelliklerine, insan perwerlik ýöreglerine ýermeň nusgasydyr. Mukaddeslige ziyarata uğramak mani mazmuny, milli däp desturlarymyz, ananç adatlarymyz, siňen nurana ýürelgämiziň häzirki bagtyar hemde awadan durmuşymyzda üstünlikleri başlanýan ýani halkymyzyň döredijileň we üsüşleriň ýoly bilen öňe barýan alamatlanýar we jemleşilik durmuşymyzda täze üwüşgün çaýa, täze oňyn maksatlara ruhlanýar, agdy berlemedi we jegislemedi hasa poktolanýar. Şoňa iň gadymy döwürlerden bäri umumy adamlar gymmatlyklaryna sallamly goşan öz ýoluny, ýörelgesini döreden merdany ata-babalarymyzdan gelýän we häzirki döwrüň ruhy bilen saatlaşykly utgaşýan asly däwimize görä halkymynyň agdy bir maşgalalaryndan raýatlarymyz ýüreklerine wesen hac parzyny berja etmek ardy bilen bugun ak ýollary rowan bolýarlar. Ähli musulman dünýäsiniň mukaddes ojagyny etjek doga dileglerine gudraty güýçli Allah Tagalanyň direýekinde kabul bolsun. Hormatly watandaşlar.